Bir yıllap Hazreti Malik Dinar Demeşk'in mescidine etikaf oturdum diye. Özüme qavadım didirjek bolup diye. Adam gelen vaktinde namaza duruyatdım. Özüm de içimden aytıyatdım. Ya münafık, ey münafık deyip özüme şey diyatdım diye. Hazreti Malik Dinar ha. Bir yıllap mescitte özüme qavadım didirjek bolup etikaf oturdum diye. Bir yıl geçenden sonra bir ses eşittim diye. Ya Malik, maleke alla tetub. Mescitte bir özüm ettim. Ya Malik, maleke alla tetub. Ey Malik, näme bolýar sana tövbe etmeýän, mizinden bolmady mı? Bir yıllap riya bilen yıkıllan, ihlas bilen yıkılmak wagtyň bolmady mı diýip bir ses eşitdim. Şondan gözüme ýaş tegelip, ýüregim ışykdan dolakydany, Hudaýa mizinden bollu diýakdan namaza durdum diye. Hemen salam bermäkem özüme qavadım diýdirjek bolup ýetdim. Adam legelli bir 20 nefer adam gelakydany, ey senden qavadım tapmadyk, şu mescidin özüne sen eýe bolsan da diýakdan geldiler diye. Ey Hudaýa sen edeni işiň näme? Bir yıllap men riya bilen özüme qawa diýdirjek boldum. Bir adam gaftan gelmedi maňa qawa diýip. Emme bir çegede ihlas bilen sana yıkıllım, adamla 20-20'den maňa gel sen qawadım diýip başladylar. Mescidin eýeligi de gerek diýakdan Hudaýyň riyazatyna garşy çykyp gitýär. Bir kıyamata ahirete inanmayan bilen Hazreti Malik bir zadyň üstüne bahsy bolýar-da. Bilen ikisi uzağa bahsler tuğlany bolýar. Hazreti Malik soňam şizre uliya bolupdyr. Adamlar edipdirler, ay siz ikiniz de dogry diýip ýöňiz, bize bir açyklasaň. Ol dehriye edipdir, ikimiz ol kafir edipdir Hazreti Malik'e. Bir ot ýakylyş elimiz diýipdir, ikimiz de oda salaýly. Haýsymyzyň eli ýansa, şoňky batyl ýollugy, ýanmaýanyňky de dogurdygyny milletiň özi görsün ne diýipdir. Hazreti Malik Dinar bolýar diýipdir. Ot ýakýarly adamlar da duran bolmaly, ikisi bile oda elini salýarlar. Hi otda ikisiniň de eli ýananak. Ey oduň wagt geçse ikisiniň de eli ýananak. Elini çekýe Hazreti Malik Dinar gynan ýagitýär. Binemin ihlasym bitin näme käbi. Bir kafir da menne ikimiz de diň boly elimiz ýanman çykdy da narahat bolýar ýatýar. Diýişinde bir ses eşitdi. Ay tagzir özüňde Malik Dinar. Sen elini ol dehriye kafir bilen bile oda salmalatdyň. Aýra-aýra salmaldyň. O kafirin elle sen elin hormatyna otda ýanmat diýipdir. Elin joda salanmalsaň, aýra-aýra salanmalsaň o kafirin el ýanýatdy. Emme sen bile elin sallyň, sen elin hormatyna oň eline ýakmadyk diýip bir ses geldi. Elekelikden ýagşylyga öwürmeklik Hudaý Taalaň eline. O gazawet etmeklik biziň hattymyza dädir. Ýaş mu'min musulman da نور الإيمان سرى فيني وبذكرك يا ربي أرقى دوما بالروح عن الدنيا.